Köpüýümiziň çağlyk döwründäki iň gowy ýatlamalarynyn bir näçesi sabyrsızlyk bilen garaşýan ýekşenbe günündäki söýgül multfilmlerimizdir. Tom ve Jerry, Mickey Mouse, Barbie ýaly animasiýa multfilmlerini bilmeýän ýokdur. Animasiýa inni gündelik durmuşymyzyň aýrylmaz bölegi ýaly. Olara filmlerden video oýunlaryna çenli, reklama videolarinyň telefon programmalaryna çenli ähli ýerde duş gelýäris. Ýöne, bir asyr mundan öň animasiýalar häzirki döwürden tehnika we görnüş taýdan ören tapawutlydy. Animasiýa döredilen gününden häzirki güne çenli ajaýyp ütgeşmeler başdan geçirdi. 1906-njy ýyl, Gülkünç ýüzler. Animasiýanyň başlangyjy onuň atçasy hasaplanylýan James Stewart Blackstone'un Gara tahta hek bilen surat çekip Gülkünç ýüzler adly sessiz bir filmi ýasamak bilen başlanýar. Thomas Edison'ın New Jersey'daki Blackmore studiosuna düşürülen bu film tarihdaky ilkinji animasiýa hasaplanylýar. 1908-nji ýyl, Fantasmagoria. Fransuz karikatürist Emily Cole tarapyndan döredilen bu animasiýa 2 minutdan we 700 san çekilen suratdan ibaret. 1914-nji ýyl, Dinozawr Gerçi. Winsor McKay tarapyndan ýasalan animasiýa filmi bolan Dinozawr Gerçi ilkinji meşhurlyk kazanan multfilm kahramanyndyr. Onuň aýratynlygy bu animasiýada keyframe tehnikini, ýagny bir hereketiň başlangyç we soňky nokatlaryny sağlayan sistemany ulanan ilkinji film bolmagydyr. 1920-nji ýyl, Paraxod Willy. Hemmemiz ýaly bu gysga animasiýany tanaýarys. Bu multfilm Disney kompaniýasynyň ilkinji sesli multfilmi hasaplanýar. 1930-njy ýyl, Güller we agaçlar. Innol renksiz animasiýalar öňkü döwürde galdy. Onuň ýerine renkli we has canly animasiýalar ornaşyp başlady. Güller we agaçlar adly bu multfilm Technicolor kamera bilen düşürilen ilkinji animasiýadyr. Bu animasiýa Disney kompaniýasyny ykdysady taýdan kynçylyklara sezwar etse-de, uly başarnyga eýe boldy. 1937-nji ýyl, Gar pamuk. Gar pamuk multfilmi ilkinji bolup uzyn hemde iň kiçi aýratynlygyna çenli düşündirilen animasiýadyr. 1961, 101 Dalmatin. 101 Dalmatin animasiýa filmi Disney'in kseragrafiýany ulanyp ýasan ilkinji animasiýa filmidir. Kseragrafiýa Chester Carlson tarapyndan döredilen göçürme diýen gurallar. Bu tehnika hem wagt hem zähmet taýdan olaryň işini ören aňsatlaşdyrypdyr. Her bir gahrymanyň esasy böleklerini elle çekmegiň ýerine olaryň göçürmesini ýasamak işi ýeňilleşdiripdir. 1985-nji ýyl, Mark Twain'in başdan geçirmeleri. Mark Twain, Tom Sawyer, Huck Finn ve Becky Thatcher hakkındaky bu film Will Wheaton tarapyndan döredilen ilkinji uzyn stop motion filmidir. Stop motion dürli suratlaryň birleşmegi esasyna taýarlanylýan video görnüşidir. 1988-nji ýyl, Towşan Roger. Towşan Roger canly film bilen multfilmi bir kadrda birleşdiren ilkinji uzyn filmdir. Ondan başga bu filmiň ýene bir aýratynlygy Bugs Bunny, Mickey Mouse we beýleki multfilm gahrmanlarynyň bir filmde jemlenmegidir. 1995-nji ýyl, Oýunjak hekaýesi. Oýunjak hekaýesi hemme taraplaryň kompýuterde ýasalan ilkinji uzyn animasiýa filmidir. 2002-nji ýyl, Ýüzükleriň şahsy. Peter Jackson'ın Ýüzükleriň şahsy adly filmini animasiýa senagatyny täze usul oýlap tapylýar. Bu filmin ikinji bölümindäki animasiýa gahrymany bolan Gollum'u canlandyrmak üçin onuň hereketlerini ýerine ýetirjek aktýora ýörüte eşik giydirilýär. Kompýuterda Gollum'un keşfini şol aktýora ýerleşdirip, onuň hereketlerini izleýän sistemany oýlap tapýarlar. Muňa gysgaça mock-up sistemasy hem diýilýär. 2012-nji ýyl, Paranorman. Stop motion usuly uzak ýyllardan bäri entäm ulanylmaga dowam edýär we hasda kämilleşýär. Laika studiyosynyň Paranorman adly multfilmi häzirki güneçeni iň gowy düşürilen animasiýa hasaplanylýar. Bu animasiýada 31 000dan hem köp ýüz şekilleri ýasalypdyr. Şeýle-de Laika gurjaklary ýasamak üçin 3D printeri ulanan ilkinji kompaniýadyr. Netijede animasiýa senagatynyň ýöneki çekilen suratlardan kompýuterde ýasalan filmlere çenli uzak ýollar aşanyny görýäris. Animasiýa häzirki günümizde şeýle bir sepgide ýetdi bolin, canly düşürilen film bilen animasiýany tapawutlandyrmak ören kyn.